Salam, gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Salam Bülbül senem, hoş gördük bugünkü gepleşigimizde. Watandaşlarymyz bilen salamlaşsaň. Salam Olya çarymdan, salam vatandaşlar. Hoş gördük. Salam. Ine bugün ine Bülbül ikimiz birinji tapar gepleşik etmekçi bolýas. Bugünkü temamyzy biz umumy tema diýip alýas. Türkmenistanda bolýan wakalar, bolýan hadiseler barada bu Türkmenistanyň prezidentiniň näme sebäpli beýle aljyranly görnýänligi sebäpli, ýani görnýänligi nämeden, sebäpler nämeden, bunu nämeler biýmeda diýe şular barada umumy gepleşik edeli, ony gürüňdeşlik edeli. Ine ýaňy ýakynna şu ýanwar aýynyň 20-sine 3-4 gün mundan bolýada watan programmalaryna seretdim. Şo ýerde ýanky prezident Daşow welaýatyna gidýär sapar bilen hiçili ulukan şowgunsyz, ýanky çäresiz, zatsyz. Ony näme sebäpden olam bir geň galyrdy da meni öňler barsamda bir adam çagalar mektep ýaşly çagalar, kiçi ýaşly çagalar mektebiň molumlaryna çenni şol welaýatyň ähli medeniýet işgärlerine çenni barny üýşürip öňünden çykar diýdi da güllü sowgatly zatly hallar düşäp yer gum bolsun, palçyk bolsun, asfalt bolsun onuň üçin tapagy ýok. Nebir türkmen hallary ýoluny düşedip ýürejek ýoluny şoň gepiň gysgasy köşüne todan negmellerle. Şular ýaly edip üýşmeleň çäreler geçirýär diýene bu sapar näme üçindir bir özi diýenýär bardy gaýtdy. Baran ýerler hem şu Daşowdyň ýanky çöllük meýdanlary. O ýerde de ýanky elektrik energiýa barady. Gürüňdeşlik geçirdi. Elektrik energiýa edarasynyň ähli işgärleri bilen ýygnak geçirýär. O ýerde de nähili ýollar bilen ýanky elektrik energiýany daşarurtlary satyp boljak diýen gürüňleri bozgýar. Nimen şu ýerde bir senden sorajak dadym bar da sen näil pikir edýäň, näme üçin beýle imsalalyk bilen asrynlyk bilen bardy gaýtdy. Onam Watan habarlar programmasyna ýarym sagatdan gowrak habar berdiler zatlar hakynda. Soňundan ýanky jüje fabrika bar ýa, towuk fabrika. O ýerde de gürüňdeşlik geçirýär, onu ýygyň häzir dowam eder. Ýöne seniň pikiriň näme üçin baryp gaýtdyka? Şu barada bir öz pikiriň aýtsaň. Şu men pikirimçe ýanky öňküler ýaly şowgunly näme etmek diýäňizde oňa birinji sebäbi gorku bolmaly. Hemişe de gorkuda bul adam näme üçin gorkýar, bulan bir soraw da aslynda. Gorkýanyň sebäbi halk oýanly da, halk görüp otyr kimin kimdigini. Biz gorkady otyrys, adamlaryň gözüni açyp otyrys. Adamlarda pikir ediş nemesi ütgödi. Indi şonu bilýärler özlerinden. Halkyň içine çykmaga gorkýar. Onýal köpçülik üşürmäge gorkýar. Täbäbi adamlar öňkýaly gorkup ýanky bukulup gizlenip ýa bir zat edip gorkup gören ok gönmel aýda otyrlar, içinde bolsun, daşynda bolsun jaň edip aýda otyrlar, gorkamdak diýenler. Öň gorkýan bolsalar indi aýtýarlar biz gorkamdak diýen, nämeseler an görjek diýerler. Dinlenýän bolsa dinlenip geçsin şu telefonlar diýe. Şo derece ýitiren bulan özlerde indi ol özüni halkýal saýyp bilen ok, halkdan çykan bir adam özüni saýyp bilen ok, ol hakykam halkdan çykmadyk, öz ýagdaýyny bilýär. Ondan halkyň içine arkaň girip gatylyşyp gidibilen ok, nira barsa ahraniklary ýene bir giden näme görüp şo taýyn arasalap öňünden näçe adam baryp görüp kim bar kim ýok, nähili alyp barmaly özüni öňünden çykýan adamlara da bir goşuk aýtdyrýan ýaly edip ýanky ýöneköy dillede öňünden çykýan adamlar gürleşen bilen ok ýöneköy dille. Neşo bir adam nira barsa
Öň bir traktorist bilen urlaşypdy, owalar, öýçerler, owum diýen her iki sözüniň biri Mähriban arkadaşym, gahrman arkadaşym diýip ýa-ni öz erkine däl, adam öz başyna gürläs, onýaly gürläni o görüp görse, ine özümiz öz aramyzda şeýdik gürleşýärmi. Onu bilýär. Ine halkyň oýanandan bilip şo nemeden etýär. Onsoň ýene bir bu özüni bir hili şo gorkup görüşüne de özüni asab edip görkezjek bolýar. Näme üçin samalyotdan düşýär da şo taýda men ünsürdim. Kaptanlyk iki adam maskaly. Bu da maskasy. Näme üçin? Özüni Superman duýup gördi, özüni henidem gorksa da näme de halkyň gözüne Superman edip görkezjek bolýar. Ay prezident buňa ýokuşmaz diýmermika, näme? Sen özüň bütün halkdan talap etýän bolsaň, maskasyzlar ştraf etmeli, ýa-ni organ işgärler algaşyp bir uly jenaýetçi tutanýalar edip, maskasy da adam görse, ýa maska aşağı eňiniň aşagyna dursa, şonu algap ştraf edip pulunu alman bilýärler. Näme üçin özü telewizioniýa çykyp ýöneköý nämäni öz çykaran düzgünni özü bodýar. Ana olan bar sorag da onsoň ýa-ni baranyň sebäbi bolup biler, o her durly, belki ýa-ni sowda gurrun üçindir, belki ýalanlar ýöne. Şeýdip baraýmasa indi öňkýaly ýüşürip barmaga da gaýratam çatmaýar men pikirimçe. Häzir şu kesellerde başga ýurtlarda ýa öwrenşirler ýa maska rejim adam köp ýerlerde aýrylyp nemedilip ýörer. Bizde de aýrylan ýagdaýynda mysal üçin öňke dişýalak onça adam toplap halkyň içine çykyp bilmeýär. Adamlar, öňki adamlar da sebäbi durly pikirli, durly ýerlerden hem içinden hem daşyndan çowdamlap çykyp durup bu uly bir sylyň öňüne dip saklasyn bir adam. Şonu açacaktım. Şol neme daşuwda baranyň sebäpleriniň biri bizde diýä elektrik energiýasy özümizden artykmys diýä. Bize köplüğü diye bunu tatmalyň ýaly diýdi daşyrutlary. Indi men pikirimçe şu ýene de bir satmaga zat gözläp bardymyka diýen. Bir anan ýanyny beledi. Hormat prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, uluk ömür, watanymyzyň güllep etme uğruna amala aşýan işlerine uly üstünlikler arzu etdi. Soňra Mehriban arkadagymyz vilayatyň Göwrekli tragynyň çäginde ýerleşýän Işewur topar hojuluk jemgyýetiniň guşuluk toplumyna geldi. Assalamu alaykum Mehriban arkadagymyz. Kahraman arkadaşlarımız, Lenda Şoklu vilayetinin Göwrekli tragyny ýerleşen Işewur topar hojuluk jemgyýetiniň guş etdirýän we guş etdiň gaýtadan işe karkanalyň başçysy Ömer Sopir. Kahraman arkadaşlarımız vilayetimize hoş geldiniz. Kahraman arkadaşlarımız, men Işewur topar guşuluk toplumynyň hünärmeni Gurban Bezodaýan. Kahraman arkadaşlarımız, men guşuluk toplumyna 2019-njy ýylda märdäkme çekýärdim. Kahraman arkadaşlarımız, bu ýerde işgärlerin köpçe ýaşaryny wagt otdurýar. Kahraman arkadaşlarımız, bu ýerde bize işleme üçin äpçäpde durduryň. Kahraman arkadaşlarımız, bir ýaşar üçin ýetýän aldyryň üçin size taňýatlany aýdýan Kahraman arkadaşlarımız. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolmaly. Tutýan tüm işleriniň elmeden bir zamany arzu edýär Kahraman arkadaşlarımız. Kahraman arkadaşlarımız. Indi o ýerden soň o guş fabrika bar ýa, tok fabrika. O ýerde de näme halkyň agdyny ýump bolmaýar, halk aýdy otýar. Türk näme kimin ady? Prezident diýe gelmäke bir gün öňündenmi aýagallygyna owa etrap aýlanyp diýe induk gözleýärmişler-de, induk getirip şo fabrikaň içine nolurupdyrlar gelýänçe. Ondan halkdan ýygnan näme toklar, näňki induklar halkdan ýygnanan. Indi bu taýda her kim beren toklaryň, induklaryň aýaklaryna ne bagdan ýemişler de renkli ýüpler gürkemem tutýa başlan watandaşlar. Näme ýüpden ýa-da gyzylly ýaşyl edip şo her kim özünki soň tanap alyp gaýtmalylar da. Hindi togunyň meýakyany 120 günne, horozy bolsa 150 günne ýetişýär. Şonu meýakyanyň agramy 8-10 kilogram, horozyň agramy bolsa 14 kilograma çen ýetýär. Bilinçýäli hojuluk jemgyýetine otime sürüp ýetişdirmek üçin 50 hektar ýer bölünip berilipdir. Telekeçel şonuň 20 hektaryny mekke jogyn, 15 hektaryna jogyn, 5 hektaryna arpa, 10 hektaryna bolsa ýorunja ösürip ýetişdirýärler. Telekeçeniň birleşýäli toplumda bir sagatda 8 togy it görnüşini taýýarlamagy mümkinçilik berýän kuwatlyk bar.
Yurdumyzda azyk bolşugyny üçin etmekde işur toparlaryň mühim orny eýleýänini belläp, mehriban arkadagymyz dedikçileriň ihlasly tagallat netijesinde yurdumyzyň ilaty, ýylyň tutuş dowamyna terbiýe gönümler, ýetlerin durly gönüşleri we ýumurtga bilen üçin edilýär. Şonlukda obagçylyk öňümlerini öňreýän telekeçiler, içerki bazarlarda durly görnüşli öňümleriň, şol sanna malaçylyk hemde guşuluk öňümleriniň ýumurtkanyň bolşugyny potrandyrmak ornuna zerur tagallar edýärler diýip hormaty prezidentimiz belledi. Bağışlan vatandaşlar, gaty gülkünç bolýar. Ondan şol inş tog ýanky firmaň içi togdan nolin dukdan dole ken nidirjek bol. Bir edip berilen datlar wara durşuna spektaklla bolin. Bunu gülmän ama aýdyp bolanok. Ýanky induklaryň aýaklaryna biri gyzyldansa, ýurtdansa biri ýaşyldan diýe şey edip berýärmişler. Ondan soň gelip gidenden soň ýydan almalylar her kim 5 tane induk berdim, 10 tane berdim, her kim ýydan almalylar toklaryny. Ondan inni yumurtkasam epesli yumurtka alyas her günne diýip aýdýa içiniň işgärleri. Onuň diýe 300 tonna dagy et alyas diýe. 300 tonna et alsa halk näme üçin oçry dur. Toğun etine oçry durýarlar. Özüňde öňýän bolsa näme üçin sen başga ýurtlardan getirilen etlerem toğun buutlarym doň. Onuň içine de suwdat goşup agram borýaly. Dondurýarlar, buz dolama salyp, ýani marazilka salyp. Arkada prezident. Ýökteşiň dowamyna mehriban arkadagymyz hojuluk jemgyýetiniň guşuluk toplamyny öndürilýän önümler olaryň görnüşlerinden gyzyklandy. Işur topary hojuluk jemgyýetiniň guş etini öndürilýän we gaýtan işleýän kärhanasynyň ýol başçy guşuluk toplamyna edilýän işler, öndürilýän önümleriň meseleleri ýurdumyzda azyk bolşugyny hasy üçin etmäge munasyp goşunt goşmak ornuna hojuluk jemgyýetiniň agdyby toparynyň sazyşky iş barady gurulmady. Toplamda bir ýylda 300 tonna guş eti öndürilýär. Guş etleri mahmal atly nişan bilen gelşikli gaplara gaplanýar. Munyň özi ekologiýa taýdan arasynda ýokumly tog etiniň mahmal ýaly ýumşaklygyny hemde olaryň adam beden üçin peýdalygyny aňladýar diýip telekeçi gurulmady. Şeýle hem ol täzelikde toplamda bedene saklamaga başlandyklaryny, olaryň häzir 1000 soňyň bardygyny hemde saklanýan bedenleri ilki bilen arkada prezidentimizde görkezmek mümkinçiliginiň dürendigine, üren şatdygyny gowunç bilen belledi. Dondurp oňam agramyny 1 kilo yetmeyen 800 gram olsa kalan 200 gram suda. Onu su koyup dondurýarlar da şey dip satýarlar. Ola bir ikinciden hem 300 tonnalap toğun eti öňýän bolsa halk oşura durmada şeylämi. Onuň getirilen Eýranyň getirilen ýumurtkalarym ýanky hatar dolary goýupdyrlar. Şo nemäni görseňiz watandaşlar 20 tinnäki Watan habarlar programmasyny görseňiz şo ýerde hemedat aýdýa. O getirilen ýumurtka o görkezýän firmaň içindäki görkezýän towuklara gyzyl türkmen towuklar görkezýän ýumurtkalarym Eýranyň gelen ýumurtkalary. Ol türkmen towuk ak ýumurtka uzlamada bir de atawaba bu towugum saklap gördük bolin gyzyl towuk bolsa goňur renkli, garamtyk renkli bir hili sarymtyk renkli ýumurtka uzlaýarlar, dogry dämi? Öyle çarevna ama sözüňizi öýleýän şu halkyň arkadagy zamanasynda guzlaýan bolaýmasyn şonu ýaly edip. Şeýle bolmasyn biz ýalňyşýan bolmaly. O bir neme taýçanak dowlup duran o bedewat diýe duýup diýe duýurlugyny ýene bir ýerlik suwd etdi diýer. Ine şu diýe arkadagy zamanasynyň geljegini diýe duýurlugy bilen bedewatlar diýe suwd edip bize bir taýçanak berdi oňa madyna diýe arkadamyz diýe zamanyny at goýdy diýe şu arkadagy zamany diýen baglanyşyk edip diýe. Bu gaterat absurdatlar nemetýärler da aýtýarlar da ekrandan. O at garaş durmada haçan arkadagy ýyl boljak diýip şu ahyr zaman geljek ýylam bolsa dowurmaly, wagty dowurar o at dowurmy? Ýok. Gaty onam ekrandan aýtýarlar, utançsyz bolar waram. Ol Watan habarlar programmasyna da onu berýär hakyt ol gyzyl towuklar ak ýumurtka guzlaýanka. Bu gapdalyna bir topar hatar karop ýumurtkalar dur ak ýumurtka. O görkezýän towuklarym keteň içinde towuklarym gyzyl goňur garamtyk renkli towuklar da. Men aýdýan bu näile absurd bolýar. Näile spektakl bolýar. Bu halka alýarmy ýa ödüni allatýarmy? Ya neme millet şu taýdak işgärler prezident alýas diýemkä.
Ya prezident olur aýdýam ka meni allan şey dip diýem ka. Ekrana çıkaralyň halkynın şunça 300 tonna dagy tog eti önürlýän bolsa arkaýyn bolsun har umyt bilen garny dörüp ýatybersinler diýem ka. O Arlan di paşt edilýän ýaly şey diye halkın arkadağlı zamanası diye maslahat geçirli diye de. O maslahatnam görköz ya on ayarlığını övüp yankı neme men maslahat neme maslahat edenlerine düşünmedim o tayda. Bir çıkya garı yaşlanma sakalını karşı edip olam çıkıp utanman arkadağlı zamanında yaşalığın vatandaşlar dikkat ya utanman o birinin atasıram Huday saklasın. Ben görüp bunları estağfurullah deyip oturuverdim. Beyleklerim ayarlığına kim köpüğümüşük ol. Maslahat del ona adı. Kim köpüğümüşük. Ana şey deyip boyan olsalar adı doğru olardı. Geçen yıl misal için ananşman ve düşünşmen yıllık koydular da. Onam ananşman ve düşünşmen yıllık Cemal Sapar ve ekrana çıkıp aydım hemme ministerlere mel çarpıp şon dinlep 2 saatlap şon lekçesini dinleýärler da. Näme dip kim köpüğümüşük o taýdy için maslahat ýok. Maslahat ýok. Ya misal için ministerler nemesin ýygnak geçiren bolýar. O ýygnak bolmaly. O ýygnakda näme bir adam gurulak goýmalymy? Beýlekler hasabat berdi dip dikdir aýtýar bollar. Onu halk hasabaty dinlemelärmi? Näme hasabat berdi? Kim bilýär näme? Belki öz adyny ýazyp bilýänler. Sebäbi halkyň düşen günne seresene adyny ýazyp bilýänlere ötmeýän şu ministerler bolup görüşler. Burunlaryna sarlaşyp bir kellesini alyp dimdik bolup gurlaşyp talap edip bardatlar halk üçin etjek bolýan minister şu näçe ýyl 20-30 ýyllar bar ýok bir-de göremdik şey dip gurlap çykyp ýygnak bolsa ýygnak herkim öz pikirini aýdar herkim öz okrugyna değişir öz ýanky uruna değişir nemelerde alyp barýan işlerine görä soraglar berer talap eder ýa yankı bir yetmezçilik var olsa şu zat maňa yeten ok berin diýip aýdar. Ýekece dikdir aýtýar hasabat berdi diýe. O hasabat berşen kellesini yankı gallar man burnuna şaklarlap ya şu ýaşyl defterde bir näme çarşalan olsa şonu okap beren bolýar. Aňyrkam şoňa yankı jogap berýär bollar. Ona halkdan gizlinmi kabulon maslahatlary nemesi? Ona televizyonda näme gerek? Türkmen kanal gerek gelýär boljak bolsa. Özlerine alar. Bu zatlaryň arkasynda näme dip durany, kim näme üçin beýdip ýörany, hemme zat bilip otursana bir-birden çykyp durlara, ekranlara. Emekin yankı bilen emekin işleýän nemeler görköz dur. Kimleň üstüne işlenýäni. İntagam köp üstünün açılıp bir otur bu adamla. Ödem şu mesnin çağalar daşar yurtda. Çağalarının hem nädip ýaşap ýörenlerini basım onam ekrana nirde näme keyp edip ýörenlerini onam ekrana goýar nesip bolsa. Pikretýärler halkalla ýasmykatdy. Özlerini allap durlara. Haram ederýärler çağalarına. Bir näme näkilaýdan halal näme iýdir bilmedik adamlar şu ministerler. Diňe haramlykdan, diňe owurlukdan, diňe jumrulukdan baş çykýar, başgaratdan başlar çykany. Han şolar jemlenşip we etjek geldiýsinler. Diýip bilmeýärler sebäbi olaram öllür ýaly edip urýarlar olýaçaryna. Arada jaň edip aýdyp berýär biri. Men ýa-narýada çykýardym diýe ýanky neme var? İçeri işler ministerleri. Şu taýyk narýada çykýan eken, ýanky eskerlerim şu taýda edipdirdi. Şu taýda diýe bir-birden goýýarlar, şoň içinde bir 6-njy addelam, şoň içinde diýe 7-nji addeliň bir bölüm bar, şoň içinde diýe arka tarapyna bir jaýyň içinde diýe. Ýanky edara ýol başçylary, ýanky ministerler, beýlekler, ýanky şu ulişgarlar alıp gıynayan ekenler gaterwed edip gıynap urup şu udak giýje o taýgan hemme ýerde ikiden durýan bolsa eskerler şo gapa ýekeje esker goýan ekenler da
Taşa duran esker odak giyce şu bir adamın kıynalışını, dangdağını çen kıynalışını eşitip duruyor. Şu taydan kellem ütkömäkäm saaman kulluumu torsam diyedim diyedi. Her yedak bana düştü küçüledek, diye köp kişi bir yedak daha düşüyor diyedi. Ondan sonra aydıp beriyor olur. Soňam diye işinden çıkarlanok işläp görler diye öldürmesen olya näme diýsen geçecekdik wäger diye gıygıryalar diye. Kellelerini yere koyup diye ayaklar bilen yüzünden basıp içine depip şonýaly erwet gıynap nemet diýen onu etýänim türkmen şu derecede. Be. Inni ondan şolar burnunu gallar bilermi ýokary talap edip bilermi? Şu derecede aňlaryny ýuwýarlar. Eger şonu diýejem çekajak diýse diýe basylýa. Ýok näme diýsen geçecek diýip wäger baglasa diýe bollansoň işin dowam etýär diýe. Jedam çekjek diýenim işinden aýrylyp gönmel şu kapitan çıkan wadyna odan depal gitýärler diýe. Ödem şaýatlar da ine şol oglanlar şaýat 5-6 tane oglan şu öň eşitdim birinden eşitdim dan soň başga da 2 tane jaň edip şu arada aýdyp berdiler de. Bir kisansyn özüm gözläp tapdym ýöri töşetaýda kim gulluk etýär, kim näme etýär näme anyklaşdyr. Aýdyp berýän zatlar adamçylyga sygyjak zat, adamçylykdan çykan zatlar edip berlerdi. Hayvandan teze ütköşükliler ana şonýaly adamlar ortýarda. Gurban olayny oýunjak edip oýna. O oýnatgan bir namasyny, arny, nemesini ýatlap şonu etmese boljak, bulam oýnadyp görödüm. On ýalaky gynanyp neme diýen bolsa urulup depilip, soň ertesi günem ýene de şol ýygnaklara gatnaşyp eli bloknotly, eli ruçkaly güdüni aşağı sallaşyp ýazyp duran şolar mı şol? Şo ministerler mi şol? O şo minister smoklar. Şo ana şeýdip urdurup o käkişe men waram dogruýmaýsam o bunýaly çagalar bolýar, boş çyşyp ýörüp onnon kakam etýär, kakam beýle diýip ýören ýanky gomporşyp. Kakalarynyň diýen nädip näme etýärni aýtýan näler da kakalar bilýän nälerler da boş çyşyp ýörler on. Çagalara. Daşar ýurtda da köpüsiniň çagasy bar. İçindekilerin boş çeşipyorlar, näme etýärler, insan barjak ýerem belli, olaçaryna gezekleşip ýürüp durlar, ýydy-derli turban içine oklap dur. Soňsuz derecede. Şolaň bara soňy bar puçta, şolaň köpüsiniň soňy puç, aňsat pensiýa çykýandyr öýdem okşular. Ýok, pensiýa çıkanam basýarlar. Ona da bir şaýat var da jaň etýärler arada biri. İçeri işlerde diýen nemeden jaň etýärler, Mar welaýatynyň jaň etýärler. İçinden jaň edip aýtýarlar. Mar neme İçeri işler ministerligine diýe işläp diýe şondan pensiýa çykyp sylaw hormatly pensiýa çykan ýekeje adam diýe. Ýanky Recep Panjayev diýip Mar welaýatyna bir ýokary weziperlerde işlän adam bar eken, içeri işler ministerliginiň ýanky Neftegaz bölüminde. Şol adama basypdyrlar. Ana şu wagt türmede ýatyr diýe. Janly şonýaly nemeler gelip dur, günnäwine özüňde meşdiýäňde, günnäwine gelip dur. Neme dip aýdyp durlar. Janly şaýatlar ana. Annem için pensiya çıkan soň basýarlar. Ödem şol adamyň diýe näçe wagtlap öýüni, ýenesini gowy edip dörp diýe gaty pelag edipdirler da. On hiçla tapylmany pulda tizlak goýanlar diýip hiçla tapylmany ýerde gitýän eken reýizna. Soň hormatlan bolup, sylawan bolup pensiya çykarýar. Birinji adam diýe içeri işler ministerliginden hormatlanyp, pensiya çykan. Aýdýanam bir yıldan soňra mana basylypdyr. Şu wagtda türmede ýatyrdy. Be. Gara sypdyran okda bular hiç kimi? Ýok, hiç kimi. Diňe o minister ýene orada däl o ýanky şu işläp ýören nemeler bar, biznesmenler da ýanky karhanasy we adamlar, olaryň basyp otyrlar.
Olaňam şu wagt 70-ge törme içinde yatanlar. Men bir özüm näçe adam tanayan. Siz başgalarda şeyler barım. Gat köp adam. Diňe nähil ýagdaýda karhana açyp işledip bolýar. Ýa-ni şo yegenleri bilen gürleşip öz pribylinden plança prosentin size berjek diýsen 45-50% soraýarlarym açyk. Şo ýagdaýda işletýärler. Bolmasam ýanky gedaýlar bar, nemäň 6-njy addelyň ölü gedaýlar bar ýanky. Boyny torbaly gedaýlar bar 2 sany. Şo 2 sany peşgas we Serdar bilen Şöhrat diýip, şolar uğratýarlar. Eýlek kim neme bar bolsa ýanky önümçilik etýän kim şolar bilen alalaşyp işlemeýän bolsa, şolar uğradyp neme dip oklap, içini oklap, soňam suda edip basyp goýýarlar üstüne. Serdar o Serdar bilen Şöhrat olan familyalar amma bize ýanky bir ýerlerde ýadyk bolmaly. Emmekin nemesine gelen ofitsialny işleýän bolar. Nemede? O ofitsialny işleýärler. Şu 6-njy addella İçeri İşler Ministerligi we Aşgabatda. Şoň için 6 addel we şonu işleýärler. Ikisem ýaşa olanny. Yaş diýilene ýanky bara 38-37 ýaşlaryndadyr diýerler. Aýdyşlaryna görä. Günne müňläp informasiýa gelip durda. Indi bular pikir etýär, şunça nemeden soň amansipasiýa etýär kalar näme ka. Ay garaz bara ödüne şeyle bir düşmana gadan ya ödäşi bara. Şu prezident bara gaty keň düşman gadan ya ödüne. Buldaş töwregine gurşap alýan pagonlar bar. Olara çenni. Daş gaty keň düşman gadan ýalar. Ýöne ýanky aýdyp beren dadyňdan soň bara ministerlerim tutup uluk giýje urýarlar diýen soň men ne pikir edýänne. Asıl olar bara ikepli gülberäýärler eline oşap. Näme üçin beýdýäkäler hatar bolup utanman ikepilişip erkek kişi bolup gül goşurýarlar, erkeğe gül goşurarmy elini öpüp diýädim-de. Ol aýal adam bolsa bolýaram, egilip öňüne gül berip elini öpseň ha. Ýamaňlaýna degip. Minister bolmak Türkmenistanda hiç kim bolmak, minister bolmak. Şo ministerlerimiz üstünde misal üçin prezidentin ahranalary bar ýanky. Şolar agalyk etýär. Şolar islan ministerini urýaram, ýençäram, ýa-da işine metdirýär, bir kanunçylyga metdirýärler. Hiç kim minister diýen adamyň sesi çykanok, biz sesini eşitip göremzokda bir ministerden. Diňe dikdir, hasabat berdi diýe bolly. Men mara şu wagt aýdyp berýän atlaňdan şeylere bir kelleme gelýärdi. Minister diýilýän adamlary diňe pul daşamak üçin halta gerek bir gap. Bir gap ya halta gerek pul daşamak üçin şol halta hökmüne görýärler mükadiýen ministerleri. Ol yerlerden velayetlerden ýokary ýanky häkimler hem şonu ýaly. Velayetlerden ýokary pul daşayan boş halta hökmüne görýärler. Ýogsam jüýüňe zadyňa sygjak däl o pul. Ya karopda boş neme bir konteyner ýaly görýän. Halta ýaly görýän. Olar bar. Nayomnik. Nayomniklik işin yerine yetirýärler-de. Nayomny owrular. Oşo pul daşaýançylar aýdaly başga dil bileýäň-de. Arkas ýanky biziň görkezýän adamlarymyz bar emekin. Şolaň nayomny owrulary, ministerler. Hakyky şeýle bolýar. Başga bitirýän işler ýok o ministerler. Näme iş bitirdi olar? Diňe şu wagtynda pul eltip bermeselerim urulýandyr, depilip uzak giýje. Näetmeli? Pul tapmaly. Näme diýseňiz etjek diýen soňlar goýýarlar diýede. Görýärmi? Şoňa boýnaly edip işläp berler. Şoň üçin ýanky oň çyşyp beren ministerler boş çyşyp beren boş çagalary pikir etmäň. Kankaňyz ömür ya biriniň üstünden bolup izdiwaç etseň bolýanlar ana nemede ekranda görkezler ýanky kimşe ýanky ýegenler bir taksistiniň üstünden kellesini urup zat edip izdiwaç edip berler. O zatlar etseň bolýanlar diýip. Kulam almaýar şolaň öyle çarewne. Ýok. Şu
turan işime devam edeli. Kulüm almaya şulan biren bari tüsse olup kul olup yani hova yok olup olmadık ya giderler. Bunlar var ya. Oy netçek bolyalar çıkar içinden bir imanlı nemeli bir adamlar çıkar badır içinden. Dişin gıcap yok. Ana canı otuyorlar ha. O kan idişini gıcayan, gatı kan dişini gıcayan adamlar yönü ekrana çıkıp gürlebilmeselerim olur gatı dişini gıcayan adam kan. Nemen şu an fikir ediyenle şu prezident bolup bir ornu alsan bir devlete baş bolup barma üçinem yankı neme bolmalla. Eger sen hakikattanam bir doğruçul bolup bir adalatın uğruna şu adalatın tarafına olsan sen olur yaldı o derecede korkmalla sen adaletli iş ediyen olsan öyle ediyen işin doğurduğunu bilyen olsan sen ne için halktan korkyan doğru değil mi? Ne için birden buran yirvin maşinleri hatar o alyan maşinleri diye da şerurtun buran yirvin maşinleri alya da $350,000 her maşin. Şonun neçe sandın alıptır neçe deydi yadıma çönök 15 sandın mı neyem alıptır da öz başkalasına, özünün yakınlarını, ahranalı özlerini, qarab özünü şu buran yirvin maşinleri alıp öz bilemok oynaşlarına mı kime gerek ol bilemok yönü alyan ekenler şu o derecede sen haramlık etmeyen olsan beyle korkuda olmalı sen şu dime adamlara o adam bilye öz ediyen işinin yanlışlığını adam ne için korkuyor öz ediyen işinin yanlışlığını şunun zakon kanun boyunca değerliğini kanunu bozuyanını bilen son şu ediyen işlerinin yanlışlığını bilen son korkuyor halktan şu derecede korkak bir adam daşta uğrunu çare deyip üşüren adamlar bir görsen sen bütün velayet ayağı alır ya baranna. O bilen neme öyle çarevne bular da varam oğurluk sindromu. Şoň üçin ne şeyle yöneköy durmuşdan alsa kadar arasda neme diýen adamlar zatdan organlar gaýşarlyp ýerip çykýar kim jaňetse de alýanlar. Bular näkli arasda girip çıkıp bilen oklar ýa-ni oğurlar hemişe gizlenip gezýär da göräýmesinler, tutaýmasynlar, tanaýmasynlar. Ya jaňetsen telefonlaryny alanok. Ene Türkmenistanyň hökümet diýýären ýalan hökümetine şu wagtda ýok hökümetde. Hemmesinde oğurluk sindromu. Şoň üçin şular gizlenip girip çıkıp branýerowny maşinlar bilen neme dip şey diýýärler. Ýöneköy oğurlaň etýän hereket o. Bular uly neme krupny oğru bolan üçin bular ýa-ni maşinda pozwolýat edilýär da özüne. Krupny oğrular. Yani hem oğrunam sindrom şovar neme de ýa-ni gorky, münkürlük. Ondan öz şo iş etdim mysal üçin maňa da bir şey dämesin diýip münkürlük berýär. Hemişe bir hili nemeňiz nähili büküllüde edýär da olar. Etýän işiň dogry bolsa halkyň sen hakykatdan çyn ýörekden arpadam diýip neme diýen bolsa sen nämeden gorkýan çykgy döşüň açdam gaýşarlyp görüň halk bilen abyşny gürleş ana ministerlerden sonra nämeňi diýetden ok näme gerek olar aýtsyn yetmeýän zadyny yetýän zadyny näme gerek edilen oklara mümkünlükde geçýär. Kleptokratiya diýip gat dogry aýdypdyr ýa-ni nemede saparada amatýa bolan. O Bayram Şehmuradow professorlar bilen gurrun etdi. Bir ýüregime jaý bolup gitdi kleptokratiya. Orta Azia bilen Ýewropany iderleýän şonuň öwrenýän alymlar Ştaýdaky universitetde neme professor. Hakykatdan hem dogry. Bul edýän zatlar şeýle bolandan gijede ýatyp bilen okdur bular. Ýatyp bilýänler. Tıkırt bolsa oýanyp men idimden geläýdim kadip ministerlerim. Tıkırt bolsa oýanyp gapa tarap ılgap ya men elime haçanlar üşlik giydirip alyp gidäýärler kadip şeýdip bundan o günmüş ol ýaşaýşmyş ol. Men bolmasa men çagam derşik minister bolup näme etjek bar minister bolup
işe girecek olup. Helak olup. Başkalasının arasında arkayın gurlap bilen oklar. Ondan näme garaşmaly bulardan. Öz başkalası bilen o Türka diye. Bardak diye ise çağası şo yuwa şolly vatya diye da jugu çok koyamşınlar dinlenýän var her yankı nemelerde. Ministerler öyle. Hawa. Azan yankı 12 sene çıkışetta bu milletçilik terörizmdir diýip samsak gurlap. Yankı şo nemeni aýtjak bolýanlar yankı iň soňunda üns beren bolsaňyz şey diýe hormatly organ işgärler diýe. Biziň diýe döwletimiz diýe siz üçin ala edip hemişe diýe siz diýe awtomobil bilen ýa jaý nemeler bilen üçin etýänler we etjekdir diýe. Görseret näme diýe. Diýenme dedin diýe. Bilem şol size Uslovyan o ýasdy. Ýöne hakykatda näme? O jaý borup berýär, şo organ nemelerden gorkup şolara berýär, bayanlara ýene. Aslında o taýda işläp ýörenler özleri ýigrenip bizar çykyp ýanky ardasyny ýazsa-da çykarylmaýan adamlar bar olaň üçin. Neme işden çykjak diýse, onu başart diýemşinler da şey dip zor ayakdan saklanýarmy watan woroýjy bolýar organ işgärler. Zor ayakdan saklaýan şolon köp bölegi. 60-70 bölegi şeýle. Ansan bulamaýtýam men jaý bilen awtomobil bilen üçin etjek diýe ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlanyrmak üçin hemişe aladaňyz edilýär dip şonu ýatladyk goýberýär deň soňunda. Şo taýyp gaty gorku dogurlaýar. Gurlanda da no sesini ýalňyş ýerlerde ton berip zat edip ýanky göz nalardan olup bir herrelip ýanky gorkuzjak bolýar da eýdip me dogry maýsam şonu görüp gaterip heme gülküm tutdy. Diýler hem näme diýler? Ismek igrek hem gülýän hem günäda gülmek hem günä bir tragiski zat ýanky näme dat edip durda berdi. Ýa. Özüne güýç galmasaň göz bilen gorkuzjak bolýar-da özüne. Eýtde halk ayağa galyp barýar gitdigiçe beýtse-de halk ayağa galyp barýar. Nädip halk duruzjany bilen gorkusundan gözüni alardyp gözümden gorksunlar diýämi? Kim sen gözüňden gorksun? Mena bara edýän bolýan şu bolşundan edýän hereketlerinden bara gaty näme görýän? Bu adamyň gaty hiç Bunu ýörükde näme da ýanky tahnaň arkasynda kılan gurjawna laýyk geljek adamy hakykat dogry saýlap alypdyr onu. Ýanky tahnaň arkasynda kılar. Birazajyk namasly, birazajyk nemeli adamlar olaň diýeni etjek gelýär. dogry. Şoň üçin şonýaly ýanky unita dogry ýene bir zat. Ya şu şonýalyrak nemeler saýlaýarlar. At dogry. Ondan aýtdy adam ýydarlamaly, o welaýetden bu welaýete geçen ýydarlamaly. Nirde bolýanyny registrasiýa edip soňam diýe olar bilen gepleşip geçip durmaly. O nähili o welaýetden o welaýete geçende registrasiýa etmeli ýene bir zat. Bari ýoga 5 welaýetin var. Oňam içi neme kel toplaýarlar. Ýarkydan köp halkyň daşyna 3 milyon halk daşyna. İçinde garan inni garralar, çağalar, käbir ýaşlar eýlek kiçek bolsa şo ýanky registrasiýada. Olam pul almaň bir görnüşi öyle çarýna. Banka barýan abişnine banka barýan bir blanka dollarmak üçin pul soraýar bankyň işgäri öz işini etmek üçin pul soraýarlar. Nebeslerden pul nemetýän blankany men özüm dollar jok diýdi. Menem aýtdym, onäki men özüm dollar bilen getirdik demesem ýok diýe men dollar ýan sen ýony 5 manat beräý diýe. Pul almaň nime? Men özüm dollar ýany sen 5 manat berdi. Menem aýtdym berdi dollar ma diýär. Ýok getir özüm ýaly ýany desem beren o. Ne?
Olam yankı registrasiya etjek bolsaň onda sen mihman ýeriň razy ýetmel nire barýan o taýdan bir ýerlerden registrasiya edip, on näme üçin niye o welaýaty bu welaýaty gitmesin, çykmasyn, bytna man otursun niýede? Duran ýerine ýani gadagyny ýüpüni daňýalar, gadagyna halkyň, onsoň şondanam ýüpün kelt edip daňjak bolýarlar da eýlek gitmesin. Öňe näme üçin onu registrasiýaly baranok eýlek ana daşowda Balkana eýlek gidip ýörer. Birinji kanundan özleri. Pulçulukla many diýip ine şoňa diýilýär. Bullary nire gawasaň oturýandylar. Täçik işlemäge diýip çykarýançaň ellerini aýaklaryny ýupdaň dynjyrdan çykarýançaň oturýandylar. Halkyny şonýaly edýärdi. O welaýatdan bu welaýata çykmalar. Nirde görülip eşdilen dat olar ýalda. Nirde görülip eşdilen dat. Daje men pikir edýärdim propiskada adam inni welaýatlardaky halkyň propiska eden okdular da Aşgabatda. Häzir edilen okbyn. Inni häzir de guritgödi absolutny inni welaýatyň maşinlaram girmek bolanok. Welaýat nomerli maşinlar bolsa girmek bolanok içine. Aşgabat içine. Sen Aşgabat näme ejeň kakan şähermi? Ya şol ahal welaýaty ya durşuna Türkmenistan sen ataňdan galan miras däldir. Bu edýän adyna men hayran galýan. O welaýatdan geçmeler ya da Aşgabatyň içine barmalar. Men pikir edýänim propiskadagy açylar bir prezident bolaly bäri bir ütgeşiklik bolar welaýatdaky adamlaryň bar investisiýa edip biler Aşgabatyň içine gowy kärhanalar açyp biler ya propiska bolup boş duran bir giden jaýym salypdyrlar neme bu sotka jaýlar bar Aşgabatyň içinden o jaýlaryň salypdyrlar şo jaýlardagy halky alybiljek adamlar öwel pully adamlar bar da alıp şonu yürütseler investisiýa diýilýär oňa. Ol sen halk sana pul berýär, muhtunalan oňa sen bay pully adamlar şonu jaýlary satyn alsa arkaýyn ýaşap bilýär, hem çagalar okap bilýär şo ýerde. Dogry dämi? Ondan sen öz kasaňa hökümetin kasasyna girýär o pul. Şo halkdan gelen pul kasa girýär, hazina girmeli aslynda. Şo jaýlar satylsa, o jaýlarda ne it ýaşaýar, ne guş ýaşaýar, ne adam ýaşaýar. Boş hanglap duran boş jaýlar. O giden jaýlar salyp ona men oğallar göze triplem okdum da näme üçin bu giden jaýlar salýa kalar halkada kredite beren oklar satan oklaram diýip pikir edýärdim men asıl ol pul ogurlamak ekeni kriptokrasiýa ýa-ni pul ogurlamak bir köçen jaýdan salyp dollarýa näçe milliard dollaryna pajalst. Ýarty Awa şoň 2 milliard dollar çyksa 5 milyard diýip ýazýarlar da 2 milyard dollar çykda şo jaýa 5 milyard diýip ýazyp olam halk çürkömeň gaznan çürkömeň bir görnüşi. Ana şoň üçin jaýlar boşdur. Kaşan bir giden talynan jaýlar ene boşdur. Hiç kim ýaşap bilenok içinde. O jaýlarda ýaşalman bir tarapdan gaty gowdur olýaçarewne. O taýda baram tektonический plitalan üstüne salynan jaýlar da yer titreme bolaysa o taýda aslında belli bir derejeden ýokary geçmek bolanok edilen salmak bolanok ondan uly. Ýani bular hemme granitsan geçip iň agyr jaýlar betonly jaýlar da şon salyp daşynadan agyr mramor ýelmeşdirip öňküden emmeter şey diýene halk garalyp ölsün niýede. Şo bir gede siltäp alsyn näme boljagyny görürler onsoň. On ýaşalman duran o taýda baram. Aslında salmalar o taýny. No. Başga jaýlary näçe ýeňil edilse şonça gowerýarlar. Ýa-ni panelni jaýlar diýdi ýa brazilski sifti bir zat çykdy şondan uly wysotgalar şondan hem salyp ýörler. Başga ýurtlarda näme üçin tebi betwagtçylyk haçan boljak belli däl. Şondan ýaldat bolsa ýa-ni agyr beton üstünden aýdanan ýa-ni zatlar ýeňil zatlar gaýtýarda. Näçe ýeňil bolsa şonça näme edilýär, çynyd edilýär. Bizde tersine bizimkiler hali 18-nji 19-nji asyrlaryň başyna ýaşap ýörlerdi. O zonamydan biziň seismiçki zona. Aşgabatyň töwerekleri gaty apasny ýerler. Onu näme etjek şol kelleler işleýänlerlerde. Onunam däl adam şo pul soýmak da pikiri. Ol garyp halkyň içinde
Jay yumurlu yer titremedi. Bir pulun alan tağlar halk hakta pikir ediyanam yok. Glavni gepin nitgası in esasla çatayda pul yoğunmakta. Kim seredip dura seismический zona mı demi? Kim miderlap dur? Barnemen aydıp bereyin olya çarema şu mir sekizliyen yer kurula. Şatayda ulu jarvade, gatulu jarvade. Şu jarı kamaz yankı gum daşap o ulu jarda ne hilaydayn bar 20-30 metr çoğunlukta. Gatı ulu iğnem bar epesli var. 100-200 metr var da iğnem. Şu jarı gömdüler tanın üstünden jay vurdular. O jar şon yalı giyin çoğunluktaki nemeni tebigat açan yankı dağlığa anırı başı. Şu dağlardan yankı su yaram. Şonda tebigat jar ol adamın eli bilen açılan jar derler. Tebigi yağdaydı açılan jarı gömüp üstünden jay vurdular. Vay. Ne hilip düşünmedi. Ol yine de ön jar geçip duran orada o taydan yine de su sil gelen vakti yine de şu jaylar sirip bırak gitmedi mi? Neme divayt yalı şu jarın gelen tarafına anırdan gelen son başka tarafa uğurluk gider yalı edipmişinler. Şu tebigatın nemesine adamın gücü yetyemiş ona nüzel düşünen oklarka. On sonra yankı şonu kamaz gumdaşap gatı ken otaydı. Şu kamazlar geçer bir oyuncak yalı görünüyor da şu jarın oyunnakı. Yankı setir gumdaşayan kamazlar bir oyuncak yalı görünüyor. İnne şolar şon dollar onna da şon hakiki yerin plotnosti bilen o daşalıp guyulan çayan plotnosti o dengolan o var. Yok dengolan o. Yam ayda oturan adamlar aytya şu jaylar asatka verip nemesi zataçya diye da o asatka berer vapşa aşak kaytmağa makma. Çok ya aşak çok ya. Haytan boza bir kaptal çöküp jaylaram atıp nimet başlaya aşağı yeri mesela bana jay talanlarına ilki teki yerden gumdat koyup onu preslayalar. Preslap koyu katap nimeden son üstünden su döküp traktörle ilak yürüdüp bu preslayalar şon jay talmak kalarım. Ondan sonra talp başlayalar şol çok basınıp. Olong ediyen dadı ne hilikler mena düşünemo. Yine de halkı kırmakta şu taydan jay alıp halk yaşanıyor. Olama götü başı bir 2 milyon adam mı o taydı. Ediyen dağıtlarını neyle fikri mena var hiç kellem alan oktaşlığın ediyen dağıtlarının köpsünü. Ahlet yani işleri adamlar kırılsın nivet yaşı. Neyse çalt Türkmenistan'ın adamsa adalsa neyse çalt yok kork gitse şonça olarak peyda olur şu yerlenmeden satılıp nemedip gitmekten kaytmayalar. Yan bir başından satıvan başlanlar. Nemçin o tür Xitay'ın ulu bir delegasyası yankı Levav'ın teritoriyasında. O bar. Xitay'da bir şehir olup var yalı. O tay Xitay'la şehir olup var ya. Bar. Kimden halk şunu bize aytmasak bilen oğa şolar gezikliyor. Kavra adamlar biliyor şu Levav'da torunaki. Bollu galanlar bilen okşadatları. Çölün içinden bir şehir yalak bolup gidipdir diye Xitay qarşan çağalar doğulup dur diye. Bu da atlanam anırsay ulu bir yankı nemeler ne hilaydan devletara urşun olma mahmal. Xitaylar yerde edip biler Xitay'a da epesli bergis emma belki nemesine derek algasına derek şu yerini sorap yerini alar. Haber bilmese yerin alacak diyor olur. Haber bilmesen yerin alacak diyor. Tacikistan ettiler ha. Vergisini verilmeyen için bir granitsan vermediler mi? Tacikler verdiler ha. Şeydi var ya da Xitay ulu var urşeden ok şeydi var ya. O miskin sokar millet ol. Xitaylar. Köp biliyor olur. Neyme? Ştaydan böyle değil mi? Köprüğüm gürleşiptir. Bir saat gel bolup var ya. Böyle. Böyle çağırıyorlar. Köp sağ olun.
Vatandaşlar size sağ olun dinlediğiniz için. Serem yitip gitme. Yine de gepleşik edelim bile. Gelip durarım ben nasip olsa. Var ya. Bu arada vatandaşlar sağ olun, sağa durun.